Hormatly davara gatnaşyjylar. Häzir sany ulgam arkaly çykyş etmek üçin Halkara Agyr Atletika Federasiýasynyň baş kätibi, Aziya Agyr Atletika Federasiýasynyň birinji vitse-prezidenti Jenap Mohammed Jaludy hormat bilen söz berýär. In the name of the God, Büyük Allah'ın adı bilen. Sizin ağırlık edretiniz, hormatly Jenap Prezident, hormatly davara gatnaşylar. İlk bilen, bu davarany gurnan üçin onuň ağırlık edreti, Türkmenistanyň prezidentine köp sağ bolsun aýdasym gelýär. Şeýlekem, Türkmenistanyň sportyň üstünlükligi netijeli ösmegi babatda edýän tagallalar üçin köp sağ bolsun aýdýaryn. Hormatly davara gatnaşylar, bilşiňiz ýaly sport hereketiniň ahlak ýörelgileriniň berjay edilmezligi netijesinde 2018-nji ýylda Aşgabat şäherinde geçirilen agyr atletika boýunça dünýä çempionatynda 45 kg çenli agyram derejesinde altyn medal gazanan Türgün bu medaldan mahrum edildi. Munyň netijesinde Türkmen türgüni Ýulduz Jumabaýewa 2 altyn medalyň eýesi, şeýlekem dünýä rekordynyň eýesi boldy. We şeýlelik bilen garaşly Türkmenistanyna sportyň depkinli ösýändigini bütün dünýä äşkär etdi. Şonuň bilen baglykda Ýulduz Jumabaýewany bu baýrak bilen tüýsürekden gutlamak isleýärin. Onuň aly hedreti Jenap Gurbanuly Berdimuhammedowyň Türkmenistan parahatçylygyň we ynanışmagyň watany diýip yglan eden ýylyna bu baýragyň hakykatdanam bu şygary gönüden göne tasdiklayandygyny bellemek isleýärin. Türkmenistanyň ösýän halkara sport awraýyna şahyatlyk edýän bu taryhy waka bizde ýatdan çykmajak täsirler galdyrdy, her birimizi şatlykly duýgular bilen doldurdy. Sizin gaýdysyz halkyňyzy täze ol üstünliklere ruhlandyrdy. Jemgyýetiň agdy birligini we jegisligini hassa güýçlendirdi. Onuň aly hedreti Türkmenistanyň Milli Olimpiýa Komitetiniň prezidenti, hormatly davara gatnaşyjylar, şu ýakymly mümkinçilikden peýdalanyp ähli türkmen halkyny şeýlegim möhüm waka bilen gutlamak isleýärin hemde bu ýetilen sepkediň türgenleriňiziň mundan beýlekde uly üstünliklere gazanmaga itergi berjekdigine tüýsürükden ynanýaryn. Sizin hemmäňize berk jan saglygyny we ajaýyp ýurduňyzdan geljekdäki ösüşlerini, üstünlikleri arzu edýärin. Köp sag bolun.